Azatlygyň Aşgabatdaky habarçylary hususy eçilikdäki garamtyl awtologlaryň garşysynda ulanýan beýkanun çäklendirmeleriň dol güýjüni dowam edýändigini, şol wagtda polisiýanyň ýol gödäwçiligi gurulugynyň işgärleriniň maşininiň reňkini agartmadyk sürüjilerden talap edýän paralarynyň möçberiniň barha ýokarlanýandygyny habar berýärler. Azatlyk bilen anonim şertde urulaşan sürüjileriň biriniň sözüne görä, gary reňkli maşin süreniň üçin berilmeli paranyň möçberi bilen bilelikde polisiýa işgärleriniň käbirine hakyň aldy, goýbersene diýip ýalvarmak kem barha köp wagt alýar. Sebäbi olar para bermäge kandidat köp bolansoň para almagy kyn gören bolup näde diýerler. Ondan bir sözde ýa-da sözsüz düşünşip bolýan we aljagyny alyp derrew goýberýän polisiýa ofiseri uşanyny begenýärsiň diýip söhbetdeşimiz aýtdy. Garamtyl reňkli awtologlaryň döwlet tarapyndan döredilýän maňlaý garalygy odalam zordan eklenýän 10 miňler çadamyň ykdysady maňlaý garalygyny öwürleýär diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli adynyň aýdylmalygyny soran sürüji aýtdy. Garamtyl maşinlara garşy gadaganlygyň nobatdaky tolkuny Türkmen News habar neşri hem tasdikleýär. Neşriň maglumatyna görä, şuň günü Aşgabatda hyzmat merkezine awtomobili gaýtadan reňkletmek üçin 20 000 manat ýa-da 1 000 dollara golay pul tölemeli we bu ýagdaý sürüjileriň käbiriniň maşinlaryny ulanmagy gowy günlere goýup taksi ýa-da jemgyýetçilik transportuny ulanmak kararyna gelmegine sebäp bolýar. Olar bu kararlaryny maşin reňkletmekden taksi minmegiň ardanrak bolmagy bilen düşündirýärler. Türkmenistanyň raýatlaryň hususy maşinlarynyň garankıradylan aýnalary, awtomobiliň reňki we beýlekler baradaky çäklendirmeler ýyllar boýy dowam edýär we adamlaryň maşgala büdjetine goşmaçy ýük bolýar. Yerli ýuristler bu gadaganlyklaryň köpüniň hiç bir kanuny esasynyň ýokdugyny we diňe ýokardan dillen berilýän beýkanun görkezmäge dayanýanlygyny aýdýarlar. Emma muňa garamazdan hukuk goraýjylaryň sözleri bilen aýdylsa, raýatlaryň aglaba köplügi öz bäkbitlerini göz ýumyp meýletin mezuru arda ýazyp beýkanun karary kanunlaşdyrmagy, öz maşgala büdjetine ziýan ýetirilmegine we haksyzlygyň dowam etdirilmegine aktiw gatnaşçy bolýar. Yerli synçylaryň käbir bu soňsuz gadaganlyklaryň adamlary hem işi gorkuda we mätäçlikde saklamak, siýasatdan daşda durmagy mejbur etmek üçin oýlanyp tapylan emelleriň bir bölegdigini öňe sürýär. Wenede ýaşaýan raýat aktivisti Nur Muhammed Hanaw bu hilik hökümet tokkolarynyň käte ýurduň adynyň ýaňsy bilen bolan Oğustan ilip tutulmagyny alyp gelýändigini aýdýar. Ýöne ol munyň inni gülkünç därligini sebäbi hususy awtomobilleriň eýelerini arsaramalaryň ykdysat terror derejesine baryp ýetenligini öňe sürýär. Berdi Muhammedowyň siýasaty halkyň aladatyny edenok. Halka bolsun nip edilýän hereket ýok. Ýani üçin ýeteňiz şu maşin reňklemek, reňklemek halka ýene-de bir kynçylyk göretmek. Bu hakykatdan iqtisadi terror. Türkmenistanyň Odolky ilçesiniň pikirçe bu gadaganlyklaryň arkasyna adamlaryň baraladasyny eklenje görmek bilen bilelikde diňe iýje gişegini gadansa zor bolan halka goşmaçy beýkanun salgyt salmak maksady gizlenýär. Adamlaryň hiç wagtda eli etmän diňe bar köýüp pikiri nädip bir maşgalasyna özüne iýje gişegini gazanar ýaly, şu aladada bolar ýaly, başga hiç wagtda eli etmedi ýaly, şonu döretýär. Onuň bu halky ýene bir ýormak, ýene de bir kanunsuz salgytlar.